Eyyem näçinçi tapar Yazıvan paylaşamak her tapar Özüm tanatmak üçün näl Aslında özlerini tanatmak üçün yazyan her tapar Şu günüme şükür edip yaşasam Ertirimi yılgarıp karşılasam Maşkalama buğunup Allah'ıma başaysam Bismillah deyip täze güne başlasam Unutulmacak acılar yatlap Süýjü günleriň lezzetini datmak Kıyınçılıkdan öň ejizligi taşlap Her bir işe anam bilen başlap Yowuz garaýyşdan yaman dillerden özüň ora Allah'ım Zalim ellerden yalan bakışlardan Yalan söýgüden ejem jan galyrar meni Kıyın günümde Ağam men gayancım Yekece ağam men yeke guwancım Gaýgysyz gez gaýgylary duýmagyn Yeke dersin ağam unutmagyn Yeke dersin ağam unutmagyn